Ele bizim häzirki söhbetleşimiz ençemeýillap öz zähmetini gurçuk tarçylyga bagşadan Ýüpek Guldaýda. Ýüpek Guldaýda şu gurçukçylyk barada gurrun etip berýäňiz. Benim gurçukçylyk barada gurrun etip gaty gurrun etip. Bu bir ejerli iş. Hawa. Bana bu doýdum, doldum ýok bar tip gidenim. Şu gurçuklary günden ha bereňizde näçerak bermeli? Baldym şu ýaza basaň berip görmeli. Mene 3 wagtyna berýän. Gelinim 5 wagtyna berýär. Doğru. Ondan bu nähilirak bermeli muny? Baldym, mene şu neme oturup berýär, halym ýok. Gelinime dik turup berýär. Men ýerden günertan akşamda bersem, gelinim ýary ýeşide turup berip ýör. Jemläp berýär da. Bolmasa saramaya bolmasa, baldym. Ondan ona gurçuklar yatıp uklap zady turýaram diýe nädip bilmeli onu yatıp turarny. Baldym ol aksat. Gurçuklar turup wagty kelle bitdim dik bolýar. Yatsa aşak salyp baryp turýar. Doğru. Bolýarmy? Sag bolun. Sag bolun, gelip turuk. Yaptım.